Gurban bayramynyň öňü türesine Türkmenbaşynyň şäher häkimliginiň tagallalary bilen ýerli döwlet dukanlaryna ilatyň ýeňillikli ýağ paýlary paýlandy. Her hojulgy 3 litrden paýlanan paýta ýagy nowata ýazylan adamlaryň hemmesine ýetmedi. Dukanlardan ýağ almagy başaran adamlardan öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa jan saglyk arzu etmek tapşyryldy. Bu barada da Türk radiosynyň ýerli habarçysy 26-njy iýulyna Sebitden habar berdi. Soňky bir neçe güniň dowamyna şäheriň 1, 2, 9, 18 we 29 belgili döwlet dukanlaryna ilata paýlanýan ýeňillikli ýağ Azatlyk radiosynyň habarçysynyň toplan maglumatlaryna görä dukanlarda hasap alynan ilatyň takminan 10 götürümine ýetdi. Näçe millardan bäri ykdysady kynçylyklardan ejir çeken Türkmenistanyň eli ýok maşgalalar döwletiň ýeňillikli azyk paýlaryna garaşly galýar. Bazarlarda Günebakar ýagynyň 1 litri 23 manatdan satylýar. Ýeňillikli paýta ýagy Türkmenbaşynyň döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan 5 manatdan satyldy. Dukan satyjylary Gurban bayramyna ilata ýeňillikli bahadan satylan paýta ýagyny arkadagyň sahawaty atlandyryp bu münasibetde mukaddes günlerde Gurbanuly Berdimuhammedowa jan saglygyny dilemegi, dilek doga etmegi tapşyrdylar. Gurbanlyk günlerini ýeňillikli ýagdan nahar bişme ýa-da çabat bişireningizde arkadagy doga dilek etmeli, jan saglyk dilemeli diýip ýerli ýaşaýjylar bir döwlet dukanynyň satyjysynyň aýdan sözlerini getirýärler. Ýağ almaga baran mätäç adamlar dukan satyjylarynyň doga dilek talaplaryny özleriniň hökman ýerine ýetirjekdiklerini aýdyp entek ýağ alman kalar Gurbanuly Berdimuhammedowa jan saglyk arzu etdiler diýip bir türkmenbaşly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň metbugy sirişdeleri Gurbanuly Berdimuhammedowyň saglyk problemalary barada habar bermeýär. Ýöne türkmen häkimetleri we resmiler soňky bir näçe aý bäri ilatdan Gurbanuly Berdimuhammedowa jan saglyk dilemegi talap edýärler. Ýa-da türkmen häkimetleri haç ziyaretine ýiberilen raýatlardan Berdimuhammedowlara doga dilek etmegi talap etdi. Döwlet häkimetiniň raýatlaryň durmuş ýagdaýyny gowlandyrmak, raýatlary amatly ýaşaýyş durmuş şertleri bilen üpçün etmek babatda öz üstüne alan borçlaryna garamazdan ýeňillikli ýağ paýyny mätäç galan ýerli ýaşaýjylar paýta ýagyny arkadagyň sadakat hökmüne kabul etmäge mejbur edilýärler. Bazarda Günebakar ýagynyň 1 litri 23 manat, ol hemmeler üçin eli ýeterli däl. 1 litri 5 manatdan satylan paýta ýagy kömek boldy. Bazarlardaky bahalar döwlet kömek pullary, pensiýa we ujuýpsyz aýlyk haklary bilen güzäran aýlamaga çalışan hojalyklara gawat gelmeýär diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berýär. Beýleki bir ýaşaýjy ilatyň ýeňillikli azyk paýlarynyň döwlet ýol başçylarynyň halka berýän sadakat hökmüne hödürlenilmeginiň masgaraçylykdygyny aýdýar. Aslynda arkadag we onuň ogly öz halkynyň ýeňillikli azyk önümlerine mätäçlik çekip ýaşaýanyna utanmaly. Öz adyna akylly şäher gurup halka her aý $30, pensiýa $50 aýlyk berýär diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Adamlar arasynamadyk paýta ýagyny ýeňillikli bahadan satyn alyp özlerini bolsa Gurbanuly Berdimuhammedowa bergili ýaly duýmaly diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň un ösümlik ýagy ýaly esasy ýemy önümler döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan azyk paýlary hökmüne ilata paýlanýar. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ilatyň aýlyk gazanjynyň bazar sebedine gawat gelmeýän mahaly köp sanly hojalyk ýeňillikli azyk paýlaryna garaşly galýar. Galiberte Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun dürli sebitlerine ilatyň azyk paýlarynyň ýygyderli gijikdirilýänini aýdýarlar.